Kaka mehri yerek bor eken. Yaşadıgıça, yaş gittiğçe durmuştu. Kakan maslahatı gerek bor eken. İlleri kakalı görün valtında, kim bolsoňam gözlüň yaşlanar eken. Adamzat her yollun synalar eken. Kimsi yetim, kimsi yesir bor eken. Kimsiniň maňlaýy doguşundan çuwmän, yetim yesir bolup otlanar eken. Kim dogana mätäç, kimem dograna, kim gaýdyna mätäç, kimem ogluna. Allah'dan dilegim ýagty jahanna, öwrülmesin edidlerimiz düşmana. Dirilen gadry barka bilinsin, aşlığın gadry dokka bilinsin. Bu dünya getiren ene atalan, her günne el ayakları öpülsün. Hanzalim men, berlen ömrü yaşaly, şu günümüzü şükür edip yaşalyň. Galan zadyň alajy bor nesipdir, bar insany söýeli hem sylaly. Soňra ökünmäli, soňra yanmaly.